Irak döwletiniň paýtagty Bagdadda halk protest gozgalagyna başlady. Irak döwletiniň din lideri we siýasatçysy Muqtada es-Sadryň tarapdarlary we onu goldaýanlar Bagdadyň ýaşyl zolagyna girip protest edip başladylar. Muqtada es-Sadryň tarapdarlary Eýran döwleti tarapyndan goldanylýan Şaý guramasynyň premier ministri Muhammed Şia es-Sudana garşy nägileliklerini bildirip gozgalaň etdiler. Gozgalaňçylar bir gün öňünden Bagdaddaky Milli Paýhas diýip atlandyrylýan partiýa binasyna hüjüm edip, o ýerde bolsa köpçülikleýin protest etdiler. Şondan soň Sadr tarapdarlar parlament binasynyň ýanynda hem ulu protest geçirip başladylar. Geçen ýylyň oktyabr aýynda Irakda geçirilen parlament saýlawlaryndan soň Muqtada es-Sadryň partiýasy iň köp ses alypdy. Emma partiýalaryň hiç birisi de Irakda hökümet gurmak üçin zerur bolan 3-2 götürüm sesi alyp bilmändiler. Şol wagtky parlament saýlawlaryndaky gepleşikler gutarmadan öň Muqtada es-Sadr öz deputatlaryny mejlisden çykarpdy we gepleşiklerinden çekilýändigini ýylan edipdi. Şondan soň Irak döwletiniň iň täsirli şahsiýetleriniň biri bolan Muqtada es-Sadr Irakyň premier ministrligine dalaşgar bolan Muhammed Şia es-Sudani premier ministrligine dalaşgarlygyny goldamaýandygyny aýdypdy. Şol günden bäri, ýagny 10 aý töwereg wagt bäri Irak döwleti hökümet gurup bilmän. İçerki gozgalagyň ýüze çykmagyna bütün halk tarapyndan protestleriň döremegine sebäp boldy. Irak döwletiniň hökümet gurma meselesi 2003-nji ýylda Amerika döwletiniň Iraka çöküş etmesinden soň halk tarapyndan saýlanylan we tasdiklanylan hökümet bolmandan dolandyrylan iň uzun döwri boldy.